Dost, Alba. akşam gecem girdi düýsüme. Hı. Gayrat etdi ece barada goş okat berayda. Doğru da. Ýagtalan ömrümiň ýoludyň ece. Ýagtalan günümiň guludyň ece. Bilsem dünýäde sonsuz baýlygym sen. Süýjügen bagtyň baladyň ece. Ece, senin adyň dilimde dogar. Ece, sensiz barhat gysylýa howa. Sen giden soň demanmaýan ýarym menen ýaşamak edi dogar. Dodan ece, iň bolmady düşür. Dodan ece, gitdim menden judaý. Saçan heli paýbata taýsa eger gorkarmyşyn ýetim balam güýçli şiir. Seslenece, sen sesine gara. Seslenece, ilkmanına da yıkaret. Huduların keretip dur kulağımı. Seslenece, el ayaksız köret.